Salam, hormatly vatandaşlar. Saparağa hoş geldiniz. Ha, hoş bulduk Temine. Kovmuşsun. Oo, Bağımsın. bar. Ha. Buyur Temine. O saparağa bugün sorulara cevap. Otayın Bolya. yazmandır Ya. yine. Sorulara cevap günümüz. Hı hı. Ha, Olur Temine. Onam yazıp koyuveray şu tayda. Sesler hem gelmegi mümkün. O yani sen demeni göremok ben kameranı. Ha, şeyle mi? Oo. Kontrol edil saparağa kameramız ne için görünüyor? Bilemok. Hem görüyenler görüyen olma mümkün. Ha, yok, berden gidip dur diye. Saparağa. Hı hı. Evet. Onu deme benne. İyice çıkıp bilersiniz. Oğlum yoluna girdi mi? Yok seni göremzok. O tazeden koşulup bilirsiniz. Şeyde yani. O, Çıkıp yamaşkan yere o yani. iyileşlerimiz hem üç yança bugün bari gönefir olan için. Konteğim görünüyor. Sen yok. Sen kameran ben göremok. Yoksa para siz çıkmadınız, yani tek çıksanız yapılmalı da. Şimdi görünüyor mu? Yok. Sen kameran görünüyor. Kameram paylaşılıp dur. Sapara. Hay bol ya gemine deme. O ne mi görünüyor sapara size? Deme yazgı merdan yazgı var. Şu görünüyor başka görünüyor. Veleli yok men sana son seyreder Ha, gemine. Vat sesini isteyen bol ya bana. ay, ne mi olduk yani? O iyileşler. O saparağını yitirdik. Alo alo. Ha. Şimdi düzelen olma mümkün. Yo sen sen kameran görüyor men. Ay bol ya, devam ediver hele. Sapara O şey deli. o şeyle etsek nahiyle. Yani indi oldu. İndi geldi. O sapara bağlandı. Özünüz düzeltip koyuverirsiniz. O İyileşler. O sapara 5 minutumuzdan gitti. İlk yarım saatimizin. O 25 o minutluk burun etmeli var. Bunun sorulara cevap. Ondan öňürti biz birazrak sapara Amerika'ya gideli. doğru. Hava. İyileşler şeyle bir neme var. Bu bir surat. Amerika'da bir standart adamların yaşayan ýa-ni baýdal, o garybam däl, standart orta sınıf adamların Ortadan. yaşayan bir mahalle diýil ýa-da köçesi ýa-da kiçijek bir raýony. O nähil düşünseňiz. Ýene şunu, şu videony
görüp durursunuz. Şimdi bunu näme üçin görkezýär sapara? Türkmenistanda da şu mümkinçilikler var. Türkmenistanda ýöne näme üçin ýok? O birinji soru. İkinci soru, Türkmenistan'ı şunun ýaly ýagdaýa getirip borma. Ine ýönekeý soralar. Sapara. Türkmenistanda näme üçin ýok beýle bir ýagdaý? Bilmedim. Bana sen ait. Näme üçin yok? Sapara cehalet diýip gysga ýa-ni jogap berip borýany. O cehaletine sebäpler bolmaly. Ýene sebäplerini gözlesek, ýene şu öňki ýere gaýdyp gelýäs. Indi birinji şu näme gowy üns berel sapara bu soraga jogap berip bilmek üçin. Görýäňiz elmydam Amerikan bir standart var, 2 gatly. Öýler her gapynyň agzynda 2 sany maşyn, ulak, hökman suratda 2 sany bar. Köçeleri, arasy, ýollary, asfalt, döşelen we öýleriniň daş döwri haýat örilip ýapylmadyk. Hiç kim bir-birinden gorkanok. Bu ýa-ni öýüniň daşlarynyň açyk bolmagy bir erkinligiň bardygynyň işareti. Sapara ine görnýän zat şu, bu tepeden bir görkezlen bir surat. Iň gowy şekilde Amerikanyň durmuşyny ýa-ni jemgyýetiň ykdysadyýetyny görüp aýdyp boljak bir ýagdaý. Ine bir standart deme. Her öýde de 2 sany ulag bar hökman suratda. 2-3 ýanky adam başı diýeli. Näçe 16 ýaşdan berilýär olarda, 16 18 diýip alaly biz, düşnükli bolar ýaly. Her adam öýünde de ulag bar. Indi Türkmenistanda da şol mümkinçilikler bolmaly. Ýani bir adam sapara bütün ömrüni öý gurmak bilen geçirýär. Öý gurup geçirýärler. Bütün ýa-ni Türkmenistandaky ömrü yetmeýär. Şonuň üçin daşyna çykyp pul gazanýarlar. Daşyna çykyp gazanan pullara bir ömürlük gazançy we diňe bir jaý gurup bilýär-de. Ýa-da şeýle. Demek kemine benim bir drone alıp şolary ýalak suraty düşürtem mükemmel bizim tuğruklarımızı. Bundan bu odan o düdünlü ödem Şweýetýaň bir gara uçy. Kuşku ýalak ýeri, ýa tag tawalar diýeli, şonalak ýeri demedi. Bu zatlar Türkmenistanda bärden gowy etip bolýar. Ene men guruluşçulygyma bilýän. Men haky guruluşçu ödem diplomum berýärler, gol çekip berýärler. Guruluşçuluk tipini berýär çykanda boýuna diýerler. Men öt sistemam vardır. Norlon demeçendi. Doğru yani sistemam hemmeti bana ait. Men yetekli tane patentim var şu an deme. Şimdi Türkmenistan'a gelenler men 4-5 yılın içinde kemine 1 milyonun üstünde o şoloryalık villa alıp berip bilýänler. Yani her maşgala bir öý bolýar. Ona bir maşgalada orta 4,5 adam dip hada edilse, demek 4,5 milyon adam villalı bolýar da. Ödem 4-5 ýylyň içinde. Yani uzak debede däl. O teri işletnem demetinem bir haber gurrun beripdim. Muuttonum arzan bolýar da. Onun muutton nädip arzan bolýar? O soraw berersiňiz. O sorawyň jogaby ne? Sen hem jaýly bolsun, hem işli bolsun, hem pullu bolsun. Yani orta sınıf nemeli birleri yani belli bir bölüğü iş sahibi yani öğrenimçilik eğiti. O da belki de
O orta nemedenim has bay, yani bilenler olmaga da nemeti mümkünçülüğü boljak bolar bu gatlanyňa. Ene 4-5 ýylyň içinde ben şonu rahat etmäge bilýim ma mümkünçiligim ma da. O pulum aýagymy aşanyny etdir, onu özüm janlandyryp, onu ýani bir ýerden kadr almaly ýani emetmeliler. O ne kemine isle ananyň maň. O şular ýalak nemeni. O ne ähli türkmeni ödem betaty owa ýerleri. Yani sahili demeli edip bolýar da. Ödem şu öz sistemam bilen o kaptaldan beýleklere guru bersin, oň hiç bir nemeti ýok. O biz isledik neme bilen konkurýer demedik biler, neme diýen biler. Ýöne şonu alak mümkünçilik var, köpden bäri var. O sen saparaga bilen gözüňe öwrenşipdir kemine. Biz o öwrenşdik, sapara onu boyun almak gerekli. Neme öz guruluşuk sistemi nollon soňra çenli bolan injinerler tani yani orta ýerde düýünler ýokdur. Ýöne başga ýerlerde de bir känler. Şolar ýalak nememiz var, mümkünçiligimiz var. O ýöne yaş 70'e barıpdyr. Indi bu zatlary şu taýda da neme diýerler, olun men kendir yani sıcak bakamok, maňa näme gerek diýende kellem ağırdyp sizden. Ya Türkiýede ýer titren soň şu taýlary neme etmäge çağırdylar. Yani bilmedim, Türkmen tarapy mı ya da Türk tarapy mı vida mı o vida vermedi ýala edipdirler de. Girmäge gadagan diýen ýalak o şolar ýalak nemeler var. O onuň telefonun ýöwret nemet diýerler bolýan, o zatlar telefonun bolano. Şeylerek neme kemine ne bunu yani Türkmeni hyýal edip bilme nemetinden ýokurdaky neme özüm gaty tamimiýet bilen aýdýan, ben ýalan sözläp gören adam däl, ýetjek diýen adam edip bilen adam bolmaly. Ýöne buňa yani şert öğretmelidir. Şert öğretmen hani etler diýsen bolýan näler? Giden bir nemeler vardır, altyapysy. O şerti kim öğretmeli sapara? Döwlet ene özümüz ne täze Türkmenistan urumyzda şerti özümüz döreder. Bu terişdeti bolar ýalagam, termaýet aýlanar ýalagam. Bu bir topar nemeler vardır. Yani yani ikbarmaňy adyňa salyp tiýgiranda bolýan zat ýokdur. Hemme zadyň özüne ýeterlik aladasy, işi, o ýoň taýinligi, o altyapysy bolýandyr. Ne şo zatlary o döwlet kanun, Türkmenistan kanunlary bu zatlara elberişli däl, şoň üçin ýok. Bolmasa hiç bir problem ýok. Yani Türkmenistan'da iş etmek mümkünçülüğü yok. Bular ýalak nemeni gel etdiýende de edip bolunok. Sebebi kanun yok ýerde iş edip bolýan nädir? Yani kanun. Bu öňündäki ýani yer reformasy bilen bile gitmeliler. Yerim huduty bolup gitmeliler. Şolar ýalak neme var kemine ne boraň bolsa men bir jaýyny ýa-çöwünde saljak diýip ýörmäň, men 4-5 ýylyň içinde 1 milyon jaý size salyp bereýin. Onu bölü verin, şu 1 milyonu 4-5 ýylyň içinde nädip bölýän bolsaňyz. Näçe bolar ne sapara? Hayır, nemesi yok. Başta ýuwaşrak gider, soňra birden gider. Günde sapara 540
O jaý guraryn diýýäňiz siziň sistemaňyz boýunça. Günde. Onlara kendi demediler. Bu yana son yani varotkoda yani yumurta uçuran yalak. Yani bir öğrenenden soň adamlaryň, ustalaryň el alşandan soň diýäňiz. Yani günde diýende bir günde gurulýan manysına gelmesin, günde bitjek jaý. Yani çara başlap. Misal üçin Yolu bir topar adamlar öwrediler, demediler. O halk pulamadan bala. İş yeremedin belli. Bir topar yani gurrun versem, bir topar gurrun verdim, bilmedim adamlar nemedip bildi mi, bilen ok mu, 1 milyon jaýyň 10 milyon gapyty bolýandyr. Adından belki de ondan kendir. 10 milyon gapyny 20-30 tanak Davut fabrik göredip bilýändir. Yani gapy 10-15 milyon kulpy petleti şol ýalak demeden bolýar. O da pencereler var. Onu o müňlerçe iş yeri. Tidem hem işli, hem aşly, hem öýlü bolýar. Bu giden bir multiplikator iqtisadi canlandırma üçün mekanizmdir ödem. Ödem 100 miňlerçe adama iş yeri. Ödem yani geçici neme de değil. Elmide ama devamlı neme dururyalar. 100 miňlerden ömker. İş yeri açılýar. Şolar ýalak neme kemine. Bular ýalak teklibi bilmedim yani iyidine çöwürüp bolýan teklipler däller, teklipler. Öz watanymyz üçin pentede de ortak edip biljek. O sapara bu gurrungne. Gaýta edýäs biz bu temanyň gurrungne. Birinciden türkmenler 10 ýyllap, 15 ýyllap jaý gurýarlar. Siz aýdýaňyz 3 ay, 4 aýda bir jaýyň bitişi. Yok şu 5 ýylyň içinde yani Türkmenistan jaý bilen 3 ýyl edip bolýardy. O sapara indi biz Türkmenistanda o öý gurma bir nemämiz bar. Kulturamız var ýöne şeýle bir kultura. Düşünmäni diýäs we täzelikde başlapdyr. Yani aýdym bizde öň ýokdy, ýöne soň çykdy diýär-de. Dogry şol soň çykdy. Düşünmemiz ok, bilim sowat ýok. Ýa Türkmenistanyň ýa sistemasy şeýle. Ondan soň pul ýok, jaý gurjak diýseler. Ýöne jaýyň gurmaldygy barada bir nemeler var. Düşünceler var, bir hem islew var. Soň daşyna çykyp bolsa da Suriýetden kemine kelläň bir ýerik bir tünöge sok boly şu üçin şolar ýalak talap bolýar. Soň o ýene bir neme zorlaýar bizde ýene maşgala guruluşy. Öňkileri ýaly geline 3-4 sany 5-6 sany gelini bir öýüň içinde o üýşürüp her otagda bilmedim ýa 10 sany adam saklap nemedip bolanokda. Näme bolsa da gittikçe de adamlar öz baştaklaşýarlar. Soň jaý gurma talabyny hem artdyrýar ýene sapara bir adamyň, bir maşgalanyň 5 sany çagasy bolsa şonuň hem 3 sanysi ogul bolsa diýeli. Sapara bu öz guran jaýlarynyň daşynda 3 sany jaý ýene de gurmaly şular. Gurmana kömek etmeli bir şekilde bir nemesi değmeli de. Bütün ömrü boyunca öý gurmana ýa-da öý gurup geçirýärler. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Ine şonu çözmeli. O täze Türkmenistanda öý üçünçiligi çözülmeli. Ösen ýurtlarda da şeýle iň uly öňde gelen çözülmeli problemalaryň biri hasaplanýar. Islendik ösen ýurtlarda da şeýle. Bizde häzir ýok, gurulan jaýlar hem uzak ömürli däl. Sapara. Demem kemine bu jaý bilen biten ok da jaýyň
taş döwreği var, onun kommunikasyası var, yolu var, onun altyapısı var. Elektriği, suyu, Elektriği, gazı. suyu, hapası, nemesi, bir topar bunu kompleksli yani pilot proyekt edip bunu detallaştırıp bunu üstüne biraz çaysa otmalı. Onun adamların içle olyanlar bunu yani hem bekşen mingdeş bu tipli inkubatordan çıkan yalak neme derdir adamın bu her kim devki diye de yani içle olyanlar hüvvet olyanlar o şu datlara teredip onun yer etati yer huduti nemen bolmollar yer şartı neme geçmelidir. Yani birin kuruyan jaylamız ömrü 1000 yıllanam kenne teori boyunca 10.000 yıllanamken yani 1000 yıl adam 1000 yılada neme duranok o yani bir sağlansam ömürlük oluyor da şu adam için ömürlük o yani netile geçip neme diyen nemeler oluyor. Şolor yalak sistema bunu yetip hiç nemeti yok kemine böyle hüvves bilen ben goğur yani işlem şu atlar. O sapara yankı öýülenip üçünçülüğü çözen wagtyň bilelinde toprak meselesini hem çözmeli bolýar. Şonu çözmän öý gurmak günämi diýäs, jenayat mı? Yok yanlış oluyor da. Şeyler hep bir ýagdaý. O sapara. Hem deme bu vatanın iktisadiyetine gatı ägir uly gatkı bolýar da. Hem toprak iktidariyetin içine giriyor, dolanışığı giriyor, hem onun üstündeki binalar bağlı oluyor. Yani cay ketek daş derler. Bu da satın alınıp o bağları olan neme diye de. Bu da iktidariyyete uluy bir koşuntur. O 1 milyon jaýyň o bahasyny hasaplap aýdy bermeli ýazma iqtisadyata goşuljak. O ben yankı kemine Türk memur nemem ütköşürakda yani kredi istemedim benim global nedir çözüyenlerin onun detallardan sonra iyini veriyordu. O yani 1 milyon jaý o nerede kalacağımı o son planlaştırıp bilen ne detalını sen Davut fabriklerini sen. Sapara ýene ortaça 25 milyard neme herekete girecek. Yatan pul. Yani Jaý guruluşdan. Yerim var. O toprağım var. Diňe jaý guruluş ondan. Jaýyň kaptalyna bir topar başka nemeler vardır. Yan fenagat diýilýär da. Yan önümçülük. Jaýyň ödünden näçe nemedir. Yüzlerçe Davut fabrik kurulýar da. Gerek bolýar. Ödüm kurulýar, ödüm adamlar hüwet edip tebi sen bazarny üçün edýäň da. Kapy öndürýäniň sen kapyny aljagyňa tepil garanti berip bilýän da. Bazar taýin. Pencere, kağız, yankı 1000'den owrak naýmyna wady var da. Çeşit 1000'a berdi dursun. 10.000'a da çıkmaly da o sebebi adamlar her türlü nemede bolýar da tercihde biri. Uğurya bir uğurya diýen ýalak o. Şolong her biri neme bir önümçülüktür. Yan önümçülük diýilýär da. O diňe jaýy demede däl o kaptaly da işläp bilýär. O da biriniň iş yeri hemem Kazanç Çeşmesi. O taýdan käbirler milliarderim bolup biler, milyonerim bolup biler. O Muhutdan ardan diýänim, bu da mehanizm bilendir. Yani Türkmen burady men teklif etsem hyýal edip bilýänlerdir. Şoň üçin yani
düşünmez dipleme diyenler. Çünkü siz bunu tercümesi olun. Bu zatları ben edip bilen adamlar tipinden yani klasından diyeyim. Yani talap olmasa etecek deyip kıygırıp görmeyenem kovurumuz yok. Yani. Oho, Sapar ağa. Yankı arzandan muğut diýäniniz. O, Muğuttan ardan değil. muğuttan arzan. O, arzandan muğut diýsem. O kän ödüm kän ardan bolýar. Muğut bolandy yani muğut jaýyň içinde oturursun işsiz, güýçsiz, o açsız, aýlyksyz, günlüksiz. Olay Indi ben demedin o. Sapar ağa, indi ben o nemäni aýdaýyn, 25 milyard dollar diňe öý gurulşundan Türkmenistan öý bilen üpjün etme meselesinde o pul herekete geçýän bolsa, türkmenler daşyndy işläp, bir ýylda 2 milyard dollar ýurdun içine pul uğradýar. Dogry dälmi? O 12 ýyl, 12 ýyl o daşynda sergezden olup işleyecek pulumuz yurdun içinde. Öden 5 yılın içine sığdırılan. Yani siz yurdun içinde Ödüm sahili olýar. o hem özüň jaýly bolýan hem şol neme yurdun içinde alýar hem özüň hem yurdun içinde. Sağdyn maşgala. O Sapar ağa. İşli güýçli O son şol Sapar ağa o bir zat diýjekdim. O sözüm bölen wagtymyz ýadymdan çykdy. Başlı kemine ben şol orýalak günäý işleri edýän käte. Sapar ağa. Jerime berip bilersin. Umuman o 5 ýylyň içinde siz yurdun daşynda sergezden olup 12-13 ýylyň içinde gazanjak puluňyzy gazanýaňyz. 5 ýylyň içinde Türkmenistanyň hemmesi öýle bolýar. Maşgalasynyň ýanynda görüp o neme edip soňam çağalar sagdyn ýetişýärdi. Okulu, bilimli, düşünjeli bolup kynçylyk görmeýär. Çağalar gaýnyň öýünde uruşun içinde ýetişen ok. Hemme taraplayın o sagdyn boljak. Ine o şo zat o üpjün edilmelidiňe bir gezeklik däl, elmi dama Türkmenistanda o şey edip galmaly. Şu wagt Sapar ağa türkmenler o Türkiýede pul gazanmak kynlaşýar. Näme etjekän, nire gitjekän diýär-de, näme etjekän diýäni. Nire gitmeli diýilen. O sonra ýalarda. Yani hiç kimin aklına Türkmenistan gelen ok, ýoksa Türkmenistanda o iň bärkisi 12 trilyonlyk o neme dur, resurs dur. 12 trilyon işletseňiz 20 trilyona çelli ulanyp bilýär o pul. Iň az. Ýagdaýlar şeýle ine görüp dursunuz, o Amerikadaky bir adaty köçe o baýlar däl, orta sınıfyň ýaşaýan nemesi, o öýleriň hemmesi 2 gatly, ullakyn içinde de ýaşaýan olsa 4-5 adam ýa-da maşgalanyň agzasy ýaşaýandyr. Ýaş ýeten o hemmesiniň hem ulagy bar aýanyň aşagynda. Ine gündüziň güni her öýüň öňünde 2 sany 3 sany ulag görýäňiz, o öýüň nemesinden çykyp gidenler hem bardyr, iş bilen, ýene näme bilen. Pikir ediberim. Şeýle bir neme. Muňa kemine ýene de sözüň bölüm ödýän. Ýok, gutar beripdim Sapar ağa. Şeýle mükän dip demetdim de. Onuň arasynda pauza bolmasyn dip deme goşuly berdim birden. Bunu diňe Türkmenistan däl, bunu Özbekistana da, Kazakstana da, Täjikistana da, Kyrgyzstana da, o gerek bolsa Owganistana, Irana da ýaýrap bolýar da, edip bolýar. Türkmenistan'da 1 milyon uryan olsan kaptalında 1-2 milyonu Özbekistan'da da demet bolýar. Bu zatdan hem beceti ticarettir, biznesdir. O ödem Türkmen menşeli deme bolýar da. Bunu giňeldip bolýardyr. Ähli orta diýen ýa-ni owa durmuşynyň ykbalyny, o durmuş hilini
Yani adamlan özüne olan güvenini, medeniyetini, dünyasını ütkü diýär. Hmm. Bular näme üçin men aýdýan bolyn şular yani halkyny gowurýan näme diýen dip erkekler aýdyp berendir bolyn ýöne şular ýalaklarda üns berýänlerdir. Hmm. Owa sapara. Ýoşluk bilen soru jogap faslymyza geçibereli. İyileşler. Owa sorularyňyzy sorap bilersiňiz, sorap owa başlaýaberim. Şeýle, o gyzykly aslında bu näme seyretsem, Ýewropada da şuňa benzeşir bir durmuş bar. Yaponiýada da şeýleken sapara. Yaponiýada ýa-ni ilat azalýanlygy üçin ilatyň sany azalýanlygy üçin o taşlanyp gidilen öýler bardy. Gowy nemelerini görkezdi. Ýewropadan baryp şo taýda öýler neme diýär, mugut diňe ýerini satyn alyp öýe arkaýyn gir bermeli diýär, soň şonu remont edýän ekeni. Ýaş nemeler, näme diýerler, o arkitektura ýene näme okap görenler de şo taýlarda. Soň şonu näme geçirýär, öwrýärler-de, bir ýaş alyp bilerýär ýagdaýa. Gyzykly ýa nemeler bar, o Türkmenistanyň şolaryň izinden ýetmeli, gysga wagtyň içinde. Bawa araplary indi näme dip bilemzok, näme diýär, türkçelä aýtsak tahammül diýär-de. Owa bawa araplary indi gözümüze ýakan oksa para. Olar owa Ýeme bawaraplygyň problemleri bar. Men nämäde de aýdyp berdim. O bir yerlerde aýtdym kan diýen. Ýa-ni bawaraply bolsun, gypçakly bolsun tapawdy ýok. Türkmenistanyna hökümetiň gelme, o gitme kanuny ýokdur, prosedurasy ýokdur. Ol bir ikinji ýa-ni saýlaw bolma mümkinçiligi ýokdur. Saýlaw bolmasynyň altyapysy ýokdur. Ne kanuny, ne normativni, ne de ýa-ni fiziki düzgün tertibi, ne de nemesi tejribesi bardyr. Bular gitjek diýende de gidip bilen oklar. Mümkin näl, sebäbi düzgün ýok. Gelenlerine de yani düzgünsüz nädik geldiler. Karanky ýol bilen gelen bolmaly. Başka nemeti ýok. Gidenler de şolar ýalak, yani uruş jenjel, yani agdalyşyp şolar ýalak bolup gitmeli. Yani gitjek diýenler gidip bilen oklar. Şoň üçin bir teklip berdik döwleti tapşyryň. Bu şular üçin bir çykalgy kemine. Şunun alternatif nemeti ýok. Bular bu döwleti sürdürüp bilmeýärler. Dowam edip bilmeýärler. Diňe halk horýarlar, belki de ýurty ýoga sürükleýärler. Da ýok bolup gidýär Türkmenistan. Şu adam barlygy toğry alamatdyr. Bu döwleti 60% halky terk edýän bolsalar, oň bir sebäbi bolmaly. Oňa da bular jogap beren oklar. Gürlemeseler, şonu gündeme çıkarmasalar bu problemi yok diýip hadap edýärler. Da bunu demesem pikir ediş, demesem büyütköşük. Şonu basyp saklasalar, hiç kim bilmese şu problemi yok diýerler. Da sen 60% öýüňde bolmaz zany. Taşna çıkardan o problemi bolmaz. Halk akıllı bu akılliyet ya. Şulon nemesine aşağına, golatyna ýaşap bolmajagyny bilip terk edip başka nemet ýok. Onuň içinde ýaşar ýalak derler. Onu indi saklajak bolýarlar, saklamasa mümkin derler. Onda da syzyp çykýarlar. Şeýle ýagdaýy bar. O sapara soro ine size. 1 milyon oğlu öy kurulacakdığına aýdýaňyz ekosistema, yani ekologiýa diýen bolmaly. Ekologiýany unutmadan o gurularmy, sebäbi sürdürülebilirlik, has möhüm ýa-ni näme diýilýär oňa? Türkmençe sürdürülebilirlik diýilende
O Ha, düşündüm. O. Deme bizim şu sistema ekoloji taraftan in ekolojik deme öy ben sistema ben ösüňe jogap berýände hem ekolojisi hem ekonomiyası hem yani ömrü yani içi cennet ýalyk islenlik standarta gawat gelýändir howatyny çenli. O kışın yılı tom salkın. Hem soğuk yerde geçerli hem aşırı yerde de geçerli. Yemesi var. Hem elektrikten hem tasarruf ekonomi hem sağlık için hem bulatları hem testte edilenden hem içinde yaşa oturuyor. Ben elbette evde yaşayacak adam değilim. O kemiğiyle ben özüm oğur yani. Näçe ýyl boldy sapara? 12-13 yıldan beri näçe ýyl bolýar? 10 Ha, ýyl 10 ýyl. 19 ýyl. 10 ýyldan bäri. Inde ekologiýany goramak üçin türlü nemeler bar-da sapara. Öýüň materialynyň önümçiligi. Ondan soň çaltawa tez gutarýarmy, bahasy arzanmy, soň ýyllylygy saklaýarmy? İçin sowadan wagtyň sowagy goraýarmy? Şo zatlar da ekologiýany mysal üçin aýdaly. Onu aýdyp bereyim näme kemiğine. Ben Şwedede ýaşaýan. Ona bilýänsiňiz. O Şwedde sowukdugdan bilýänsiňiz. Yani kutup bizim 100 kilometre ilerimizde. Yani Severin Polis değil ya da kutup. Türkçe kutup değil ya da. O kutup. O. Kış 30 yaş bolýan yerim var. 40 yaş bolýan yerim var. Yani bizim Edilstyle 22-20 yaş. Yani 30 yaş bolýan 5 ýyldan 10 ýyldan bir tapar bolýar da. Ben minus 7-8'de çenli hiç ot yakılan okşaydı. Ananmaz rolün onu şeyle. Kışım ayda 3 tapar 4 tapar yani kamin yakyan. Bu da onu kağıtı neşeli olsun ip yakyan. Yereğim değil. O gün çıkya neme diye o yılıya İtki yok. Bir yerde nol yemesi köprü değil ya da soğuk ısı köprüler var. Yani pasif öğün pasif deyip öğün norması vardır. Son üstünde. Bu üstünde olması için yani pencerelen kovu olmalı. Bunun pasif standarttan normasına kavat gelmeli. Kapılan o çay dinlemesinden neler? Şu detallar neme diye de. Ödem yankı kuruluşuk injinerlerin çözüp bilmedik bir meselesi vardır. Yankı temellen köprüyünü çözüp bilen noktada. Yankı sen fundament koyan yere uyan. Şuraya yam köprü, soğuk ısı köprü. Biz şonam çözdük de bizim nememiz yani köprünün üstünde duracak. Şu Siliyelerine de hiç tatlı olmaz. Biz 100 euro gideriz. Bir yerde tutup yine de getirip koyuyorlar şu dayık. Onun yer titreme normalları var da. Biz simülasyon ettik. 9 9 vala demedim yani normal 9 valası diyen demelerin 7 katı da. Evet, zaten ağrım yok. 7 katı. İnjinerler katı gem gördüler de. Neylek böyle oluyor. Evet, ağrım yok. Ağrım yani 4 kvadrat metre duvar 37 kilo da. 40 kilo. Soğuk da bile 50 kilo oluyor da. Onun ağrım olan o. O yani talyan neme 98% hava, 2% sterol.
O- O. Onun daşına tuğu ulonlayan neme var. Yani Rimski beton yerlerden halkın düşünen dili. Yani Rim'daki zaylar vardır. Yılların 2 yarım mı arlıtağlar galiba? vardır. O Grete'de vardır. Şoloryalık zaylar. Şon beton tahtavından güçlüler. Yani 3 bir yarımdan 3 santimetre çeni tuğu her tarafından. Şol 17, 18, 20 santimetre demirli betonun esnetli güçlüler. Ana bu demeti ödüllükleri şu taylarda. Yani oynamalar, patentler demedilip görülen o. Yani betonun markası vardır ne Türkmenistan'da. Beton, neme beton yani M45 diyorlar. Türkiye'de S45 yani G45 diyendirler. Ne bizde ulan yani nememizin betonumuzun 210, 220 sen nemet oluyor da. Olaya beylek betonlarda neset de berk oluyor. Yani Japonya'da aktarlayan zaylan nemesi var da. O tayda da şunu mendeşerek nemeler ulunuyorlar. O da G70'in aşağına beyik zaylara beton nemedilen o kadar. Bir şoğun üstünde de 200'e çen edip biliyor. Yani gerek gel bir de yani G110 kellenden ağır gittik. Evet abi bizim birinciden köp katlılar gerek bolup 2 katlı 2 yarım katlı şey diliydi. Onun ağram yok. Yani arkayı taşıyan. Çoloryalık demeti var. Bu cay üç göçüktür. Şüvetler ağzını açıp başından aylanıp bölür cayla. En tamamının oklar. Bu cayda ne edip yaşayan köpükten yaton yok diye bir torunun yayından bundan oklar. Yona talp yok hakkında okturlar bunun cayı olm. Yelaki diyette yemesini. Bu Yer grup Dorka mı? türlü yerler oluyor da. O materyallarımız da aşağıda uyuşup da olun yani 4 metre kvadrat 5 metre kvadrat nemeleri yer götürüyor da. O 100 metre 200 metre götürüp akıdıyor. Neme uçuruyor. O şundan zahit hal yağın deyip gen görüyorlar da. Bolon toğu minni yok o değerler diye bu başka da attır diye. Tabii daşın soğuğu içini korkudan oktu. Bir kub metre neçe düşüyor ağıram? O nemesine Hesapladınız mı onu? o nemesine bağlı. Yani kalınlığında yani soğuk yani 1 santimetreden 1 yarımdan 3 yarıma değil mi? Şol tafavutlar vardır. Şonun nemeden de 3 kvadrat metre ethat duvarın 40 kilo da 3 yarım o 40 kilo onun soğuğu geliyor da 1 yarım 3 santimetre soğuk. Onun bilen 100 oluyor da 120 var 150 dip hesapladın. Kabir yerlerine kalınrak edersin. O yani Strakovk için yeni bir tapar edersin. Sonunun kabirleri taşına yani dizayn için ütköşük soğuğlar ulanayan nemeler var. Nerede de yani 3 kvadrat metre 200 diyen de neme derler. Tabii abi 1 kvadrat betonun ağramı, o dünyanın ağramı. Neme tekrar etti. Ağır oluyor. Yani bir ulağın onda bir de. O. Doğru. Sapara o size şahsı soru soraptır. Şu pejingizin diye daş dövründeki kerpiçler o da çıdamlı kerpiç mi deyip soruyor. Kaminin. Bu daşı yani dekoratif daş mı? O da çıdamlı. O içi diyemi içinde o da çıdayan olurum köpük. O da çıdayan demeler var da. Onam köpükten betten sapara. O da köpük. O pecin içi yine demir.
çoyun orada şeyle olmalı. Bu kaminin Sapara onda demek yanmaz kefen var ekende. o yani o da köpük yağlak köpük değil. Onun adı başka da öyle. Yanmayan yankı. Tabii yok orada kamera var da o sizin üşen yeri. O tay yani 200 300 700 ölçekli diye de sonra çıdiyan yürütü köpük var içinde. Düşükde. O illeşler başka soruğa göre mi okşuvatlıkça? Onun martınız ben elim bilen saldım. Hemmesini elim bilen edendir. O çörlön gelen topon suratlar ne diye deyip adamlar bana ingreni yeme diyediler. İnanmazçılık ediyorlar. Ya içine giren sen hiç kimin anını yoktu şu. Maskalamamının yoktu. Bir aklına sorarsan. Köpükten öyle olup başladı oyun diye. Doğru sapara. Ama başka soruğa görünen ok illeşlerimizde. Ullakan. Neme döremendir yalı. Yok deme ben aydan rahatlam yani Türkmenin hayal edip bilecek demesinin üstündeki rahatlarda. Demetmek beynini yerleştirmek anlat değildir buradan. Yuvaş olmalı. O bizim hayal ediyen zadımız ne sapara. Şu yollar açık olsa daşar yurtlara gidip işlep gelip bilsek. Deyip o yurdun içinde onca baylığın bardığından, onun halka değişildiğinden, Ulan polyandan o zatlardan hiç haber yok. Kıynaşlı yani haber yok. Ne için haber yok? Yurdun yani eğitim bilim sistemi şeyle kurulan fikir edmez yani. Maşkala kuruluşumuz şeyle sapara. Maşkalada çağın şu fikir etmez yani edip yetiştiriyorlar da. Ona değinme, onu etme diyenim et. Sen neme düşünüyen senin tek çağı. Hatta bizim demede de sözler var ha senin tek bunu etmen için 10 halta çöreği yemeli yeni bir zat diyeyim sözler var. Bunlar neme üçün aydıl ya bunlar ya karşısındaki adamı güçsüz yağdaya düşürmek için bastırmak için üstünden fikirlenmez yağdaya getirmek için edilen zatlar bunlar. O bizim yoga başkalı vuruluşumuzda da var bunların hem mesela. O da var volun yönü kemiğine. Ben ne şu nemani zay nemesine yetiriyansam buyurun kıyınçılıktan var da. Ben başta uğramım injiner. 50-60 tane öyle dünyada adı verilen injinerler hem de. Ben şunu şolara inanıp bile yoktum da. Ben in ulu demem, yani sürtüşmem, çekişmem. Görgüyüm şolardan. Onun Türkiye'de bunu düşünülecek, nemettirecek kolluk olmadı. Onun Şvetlere gelip sallıydı hiç nememiz yok. Onun tayin olan şu injinerlere getirdik bir ara devamlı yanımızda da Cemal Bey o projektini ettirdim dizaynlarını dağıtlarını. Hiç ananoklar da bolyan çağlar. O indi o ni diplom verecek diyorlar. Uyuşup kol çekip bana diplom veriyorlar. Kaçan verecekmişler? Vize verir. Türkler vize verir. Ha Türkiye'de verecekmişler mi? Yok olur o gelip olur gelmem bile. O ne hil valla sefer. O vize veren oklar Türkleri. Doğru. Sapara şeyler bol bilir. Hem mezadı gördük ona. Görenimizde neme olmaz. Sapara sonra o Türkmenistan'a gidenler ilk etmeli işi neme olmalı diye. Kaçan ya Şubat gidenler mi ya da Türkmenistan'da gidenler mi? Şubat gidenler deyip kabul edelim bunu. O ne iş etmeli?
bilmedim kemiğinden sen ne o O näme etmeli? ben Aýa. ben aýtmasaň o men abi o odun çöpläňden şolary ýakyn diýer. Yakmak üçin odun çöplen. Näme üçin? Baba Araplar üçinmi? O. O Türkmenistana giden adam o birinji nire düşenne üns bermeli-de. Barsyn o hakyky göz bilen seretmeli. Ýa-ni bizim aramızdan habarlaşyp gürleşip görenlerimiz o gidenler bu taýy terwet diýe gara çörek ýýäňiz birinji o gözüňize düşýän zatlary görüň berýär. Adamlar o gaty jahil diýe o şey dip ýa-ni ağzyna ýalyk ýap gören ýalak bir häsiýetleri bar. Ýaşmakly ýalyk, o hemmesem. Şonuň ýaly bir görnüşde o bir üýt köşük bir nemäň içine düşýäňiz diýär bir dünýäden iza alan orta asyrlaryň içine hakykatdan hem şeýle bolýan eken diýär. O şonuň ýaly zatlar ýene şonuň ýaly ýere barýan adam o näme eder? O birinciden o öz ýakyn o tanış biliş o garyndaşlar o maşgalaryň içinde gurrun etmeli, açyk gurrun. Gurrun edýän Türkmenistan diýär sapara bir gezek baýta aýtdy. O baryp o beýlekler we bu taýy o Türkmenistan seniň o Türkiýäň däl ýa Ýewropaň däl diýip aýtsa o näme üçin däl diýip soramaldy. Sen 12 trillion puluň ýatyr o aşagynda o. O näme üçin bolmaly däl o kime gitmeli o pullar? Näme üçin daşary ýurtdaklar almaly bunu? Şonuň ýaly edip o gurruna girmelidir. O ýen gowusyna adam özü biler ýene de. O men bolsama o ýa içinden girip çykartym sapara bu işin de. Şeylere ýa. Näme kemiğine ýangyn jaý diýip aýdýarsa biz oly ne size iş yeri, kazanç yeri diýdigimiz bolýar. Hem jaýly, hem işli, hem aşly, hem o geçirme problemaňyz bolmaýar. O şuňa ni höwet edip o bunu näme deli diýip ýa islew garaşýatsa boly şo islew ýok, onuň islew ýok bolan soň bulary zor edip men jaýl etmek borçum diýmeli bolýar kemin. Şo islewi şu millette näde oýarmaly. Metelen şo zatlar. Yo gurrun etmeli o oýarmaly diýilen bir näme. Ýene şoňa Gurrun etmeli. o problemalaryny gündeme çıkarmadılar. Şonu öğrenmeliler. Problemany aýtmasaň, bellemesen o problemany her kim ölçe görýärdir. O biri onu problemi de hata edýänlerdir. Gaýtan biziň artykmaçlygymyz diýen bolmagy mümkin. Olar ýalyk diýenden arasynda o eli demeli güýçlürägi bolsa o problemlaryň hiç wagtym ýüze de çykmady, ortada çykmady. Şoň üçin gürlemeliler. Onuň kimin kimdigini tanarsaňyz, o adamyň ýa-ni derejeti, mertebeti hemme zat orta çykar. O sizi gürletmeýänleriň büyük sebäbi gürläp bilýänlerdir, aňylaryny hiç zat ýokdur. O gürletmeýän büyük sebäbi bilýän zat ýokdur. Ne Gurban ol näme çyk gürläp. Ýurda barala onuň nähil samsykdygyny görersiňiz ine. Ýol gürlese de görünýär. O başga hiç zat gürleýär. Derdini aýdyp bilmejek derejedäki bir adam şol. O men teklip berdim de. Sapar ağam şu teklifini çekşedi diýip gürleşip bilirim men bilen. O döwletde oturan bir adam. Diýmek bu topur bawarapliğin daş döwrüne ýüşürip o hiç sada yaramayan adamlar diýmeli. Ýene illeşler. Bu zatlar haýwanlarda da bolýan nädir? Haýwanlarda o näme kemine nämäni berendim. Öz terkedelerin ya wajagyny başyny taýlýandyrlar. Möjekleň arasynda ýa özü
ödünü Ah, kar edip alfa diýerler. o alfa erkek yani yolwortlaryň arasynda alfa yolwort o samsygy ya da keteli ya da yani gorkogy nemesi akylsyny goýan näderler ölüp diýerler. Şoň içinde adamlarda yani bawaraplyny getirip başa koysam o yurt dargamaly başka boljak zat ýok. Bir millet bolup ödüm gadymy millet diýersin. Şoňa akylymyz ýetenok. O görüp durab. Onun ikinci neme döwleti gurmalydyr. Gurman siz bunu ulanjak bolup berýärsiňiz. Bundan hödüýürni görjek bolup berýärsiňiz. Gurulmadyk döwletiň siz näde hödüýürni görjek. O bir ýaşyl baýdagy bir kartada görünýän näme allanyp görler. Ho. Onun şoň üçin biz näde döwleti guralyň diýersin. Şoň üçin guruljy meclis diýip şonu orta goýduk. İşläp durur. O badyny gerekdiğini diline alıp bilen Türkmenim yok da şimdi özümüzden başka. O tel kurulmadık devletlerin o kanuni işlerini yok diyor. O kanuni işlemelen değil. Kurulmadık devletin kanuni işleri. Yine de bu diyen zatları hukuk koruyucu organlar deyip keneş diyensiniz. Hukukun yok yerine olur yalak orun bolup bilir mi? Yani diyen sözünüzü üst verin. Kanun işlemeliler. Yani her bir işlet. O devleti ilküle kurmalıdır. Yani hükümetin gelme gitme düzgünü yok olsa, onun kanunu yok olsa, onun prosedurası yok olsa, o devlet nerede çalışmalı? Demek geleyen ömürlük geliyor. Ne şu bavaraplı size ömürlük gelen. O çokunun gelin mi ne? Şu da atları bırak Çok. Seyredecek olun adamlar. Sapara iň samsygyny o başa getirip indi bu taýda da bir sora bardy iň samsygy kim getirdi başa? Ýurtda ýa gaýtdyňyz o kanun ýok, konstitusiýon guruluşy ýok. Bir konstitusiýon bir guruluş bolmaly biriniň başa gelip bilmesi üçin. Ordaýmy? O taýda başa gelmesinin düzgünlüğünün hem şo taýda bolýar. Ýöne o şol konstitusiýon guruluşy ýok, ýöne başada iň samsyg bawaraply ýerdir. Bawaraplygyň içinde iň samsygydyr belki de sapara. O bawarapda akylly olanlar kän men tanýan. Ben onu hem de bawaraply ýöne şuňa Meni bir tarap bawaraply. Kulun hazamına geçýärler de. O işine gelýär bir top. Yo saparanyň bir tarap bawarapdyr ine. Awas sapara indi. Bunu kim getirýär? Näde gelýär? Konstitusiýon guruluş ýok. Ýöne bir ýeri gelipdir. Näde gelýär? Sonra şo taýda. Attanlykda bolan, ýa attanlykda bolýar aka burada. Eýeleri kim? O eýeler bar. Eýeler kän. Birem däl. O sapara bu arada o uzun gurrun ediplerse öne sonra olur kalmasın. Sonra okuyan. Täze Türkmenistanda Ýewropada ýaly beýik gatly, ýa köp gatly diýjek bolupdyr ýaly ýerleşmiş. Köp gatly jaýlar gurularmy diýe. Ýewropada köp gatly jaý kän ýok diýip bilýär. Ýok, gurulanok, demeden ok, neme ýerleşler. Onu döwlet guruluşy edýänlerdir. Ýewropada onu bağlar karar berýändir. Onun huduty şartly tekdir diýeli. Ýöne her ýurdun, şäheriň ýa-da territoriýa öz arhitektur nemeleri bardyr. Talaplary, bir gapdary seýsmi neme bilen, ýa-ni ýer titreme bilen baglydyr. Yine bir tebiğe nemeleri bağlıdır. İlaçanı bilen bağlıdır. Tarih nemeleri bilen bağlıdır. O ýa-çagatly ruhsat berýän bolsa, o şoňa görä bu şäheriň içinde de hem ýerde istenlik gatyny men goňşym öňümde 3 gatly jaý aljak diýsem men tanlarman. Men ýa-ni ýemem pozýar. Görünüş nemesini.
Şolary alak demeler vardır. O siz yine de şu sonra öğrenizde de görünüp dur Sovet demesi bilen pikir edýäňiz. Döwlet diýilen zat hemme zat edip görmeliýilen bir neme bir türlük düşünje vardı. Döwletin yani hökümetiň kuruluşy etmesi cenayetdir. Diye oğrup üçün edilýär, başgalar üçün edilýär näl? Hmm. Onun hususi sektor var. Döwlete geregim bolsa çok hususi sektor yapýandyr. Orada kaçık kort bileri yani şu memleket. Türkmenistan'da onu yani atel vurup böyle. O ateline de bit gelsin. O Sapar. devletin kuronu sonuna koyanlar. Yo. O Davut fabrikler vurdu. O tayda da iyi işlet yoktu. Devlet yani kuruluşun işin koruyunu varmadılar. Yo. Bizde Guruluşuk Ministerliği var Sapara. Yok, o ministerlik volt bilir. Tabii bir topar normatifler vardır, postlar vardır, onun düzgünler vardır, tertipler vardır. O da atlar için devletin bir kuruluş demesi, kontrol eden demesi bolmalı. Yo Guruluşuk edýän ministerlik Sapara meniň aýtjak bolýan. O Sovet demesinden galan şonda üýtmedik. Bular yani Sovet çüýrek ýykylan nemeni ýene de çüýrek bolur. Maslagyny söýräp berler diýseňiz Sapara. Bir wagt ölüp giden nemeni. Neme var da Sapara onun nemesi ýalňyş bar. Ýa käwr haýwanlar var, ýa çağasy ölýär. Şonuň maslagyny südüräp, o ýanky süňklerde argap gidýänçe südürýär-de. Ýöne haýwan bu düşünýän. Biz hem haýwan ba. Sen bir yıkılıp giden ýalňyş bir sistemanyň maslagyny südüräp berlerdi 30 ýyldan bäri. O inandırıcı. Şeýle o Ýewropada o köp katly bina gaty azdyr, 4 geçýän däldir. Gat seyretdir ýa köp katly näme diýerlerden skyscraper diýerde. Yok, Gökdelen. talep var olsa, deme var olsa, deme yani gerekli ona sen ruhsat berýän. Onu aşağına iqtisadi nemeti olmalıdır. Talcak deyip yani Kurwan Gulyň kalak atel alıp görmeliler. Köşk. Awa. Bir soru var, gaty gowy bir soru Sapara men o jemgyýet nemesinden sorasalar keypim tutberýär diýip aýtsam yalan olmaz. Ýurdun içindäki halk näçe o prosent düşündik diýe täze Türkmenistanyň gurulmalydygyna. O soru bunu Sapara nähillip başlaly. Endi täze Türkmenistanyň ýa-ni ýurdun üýtgemelidigine diýip düşünýärlerde terjimesini aýsak ýurt üýtgemeli. Bu üýtgemese bolmaz, bolanok diýen sözler gatykän var. Sebäbi biz olary nemelere alyp izarlap gelýäs halkyň arasynda. Täze Türkmenistanyň sözüniň manydaş sözleri kän gezýärdi halkyň arasynda. Şolar nemetmeli. Ýöne bir yetmeýän zat näme diýäm köpçüligiň arasynda ýaýrandy. Ýa-ni gurulmaly diýilen sözüň köpçüligiň arasynda açaçan gurrun edilmesi. Şu açaçan gurrun edilmeginiň öňüne aljak bolýarlar-da. Näme mekteplerde gezip daşary ýurda video uğratsaňyz o pelançan türmäge basypdyrlar ýene näme diýip biz bir ýerden däl bunu hem barda hem lewapda eşitdik de ýa-ni açyk näme şaýatlar bilen bile beýleki vilayatlarda da bolmaly bu zat. Ine şonuň ýa-ni açaçan gurrun edilmeginiň öňüne aljak bolýarlar. Ýoksa bu düşünje hemmesinde diýenýäli bar Türkmenistan içindäki halkda. Kurwan Gulyň öýünde de var. Oň bilen neme ýa-ni teleskopik neme diýen. Mene babaram bolan. O da neme diýär. Zehin nokoyan diýäňiz. O neme ogla çeken oku görüp dur neme da fakir.
öýdem düşünen ok. O töweregiň näkem özi ýalak. O başgatyndan hem gorkýar. Yani gitme nemeti uraly bolmanda gidip ben bilen ok. O nämetçiňden bilen ok. O men oň ýagdaýyny düşünen soň teklif berýän. O döwlet tapşyr. O gurucu meclise tapşyr. Maňa tapşyrmaly gorkýan bolsaň. Gurucu meclis bar. Gurucu meclis döwleti täzeden gurmaly. Konstitusiýon gurulşundyk Gurucu elbet. güýçdür. O döwlet gurulmadykdyr bizim döwletimiz. O gurulmanam udok ýaşap bilmeýär. Ine düşünmeli zatlaryň şodur. Onum gurulanyna da yani adam ýaşar ýalak. Adam gaçar ýalak däl, adam ýaşar ýalak bir döwlet gurmaly. O döwletiň eýetem halk bolmaly. Halkyň eýe bolmagy üçin ýerini halka bermeliler. O topragyň eýeti halk bolmalydyr. Şahsy eýeçilikde bolmalydyr. Onun şu döwlet sizin watanyňyza uğurlar. Siz watanly adam bolsaňyz, şu wagt sizin watanyňyz ýa-ni bari ýalakdyr. Ýöne ýokdur. O öýüňiz bari ýalakdyr. Talan öýüňiz sizinki däldir. Oňa da nemeden ýok-da. Bir şaý ýoly gurulmaly diýse işiňiz gaýtdy, öýlerimiz ýykýarlar. O üstüňizde buldozer elýänçä ananyň ýok-da. Onda buldozer elänse o wädik gyrýaňyz-da. Olayam hiç bolýar. O ben arkamda durany okur diýär-de. Ýöň näme işlediň diýerler onu. Yo arkanda durmaly adam däl, ýa-ni arkanda durmaly kanun, guruluşlar durmaly. O bir adama onanyp bir zat edilýän däldir, sapara. Ýewropada adamlar bir-birine onanyp edýän däldirler, kanunyň güýjüne onanyp edýändirler, näme edýän bolsalar. Düdün näme diýär? Umuman aýdylanda o Türkmenistanda düşünje bar. O täze Türkmenistanyň gurulmalysyny ýa bu täze Türkmenistan görnüşinde ýa-da ýurt üýtgemeli indi diýilen görnüşde tapawuty ýok. Bu düşünje bar ýöne şu düşünjäniň halkyň arasynda açaçan gurrumyň edilmegi galdy. Ona Çok gerek. Gaty önemli. bu hemme de bilýär bu zady. Türkmenistanyň problemlaryny hemme bilýär. Ýöne problemanyň açaçan gurrumy edilen okdy şu wagtda çelle. Mysal üçin ýol problemasy. Türkmenistanda 3 ýyl mundan öňe çelle ýol bardy da 3 ýyl ýa-ni soňky 3 ýylda mı ýol ýok boldy? Gurrum ne diýäse ýa-ni biz. Ýok, öňem ýokdy. Ýöne gurrum edilen okdy bunuň. Indi o adamlar baran wagtyna görýär, gözü düşýär ýoluň ýokdugyna. Ýa-da tuwaletin gurrun etmek bizim üçin hem ýakymly bir gurrun. Ýakymly däl ýöne edilmeli-de. Gurrun edilmeli. Baran wagtyňyz görersiňiz tuwaletiniz o nähil ýagdaýda. Yani kemine men pikirimçe täze Türkmenistan arada gurruny watan habarlar etmeli. O daşarda o teröristler diýip o hatta şey diýsinler. Tapawuty ýok bize. Näme hakları var diýerler. Täze Türkmenistan gurjakmyş diýsinler. O. Sapara. Şeyle velayet halkı näme üçin öý gurup bilen ok, bu sorawlaryň o köküni tapmaly, velayetlaryň hakyny kimler ýa? Biz bu gurruny kän etdik ýa-ni uzun yeňiş bilen o köprek etdik. Öý meselesini gurrun edende häzir başda da etdik. Ýa-ni öý gurulmaýanlygynyň, öý gurup bilmeýänlikleriniň o sebäpleri häzir o gaýtalap durmaly. Uzun ýa-ni geniş bir temada. Onu ýene bir kısa sözlem bilen düşündirip bolanok bundan öňki çykyşlarda geniş gurrun etdik. 12 trilyon dolar gaty gowy pul diýär. Çok köp adam düşünýär okşanyň gowy puldugyny. Gynandyrýan tarapy şol, ýa-ni 1 trilyonyň ýa bir paçkadan sapara ýerleşdirsen Aşgabatyň ýarymyny alýar-da. Bir paçkadan düzüp çyksaň düşnükli bolar ýalaydy. Haýdan bunu sapara 5-10 ýyldan soň diňlesek gülküç bir gurrun bolup biler ýöne. Häzirlikçe şeylerek.
Owa, bir ýyldaşymyz pikirini ýazypdyr. Müň gezek gurrun etseňem diňleýän, düşünýän şol bir adamlar ýaly görünme bolmasa diýä. Bu eýle däl, jemgyýet ýa-ni töwerengdäki bir sana adam özüni alyp barşyny edýän gurrunly görüp owa keskitläp bolanok jemgyýet aýratyn bir zat. Owa ýa-ni bireylerden, şahsiýetlerden o düzülmegine garamazdan cemiyet haline gelen vakti başka bir zat. Ne şeyle bir neme bolýandyr. Bir adam o öýünde özün başka çalıp barýandyr, iş yerinde başka çalıp barýandyr. Ýene adamlar üýşen wagtda özlerini başka çalıp barýar, şonuň netijesinde de o cemiyetin başka bir zatlygy ortaya çykýar. O ýeke galan wagtlarynda özlerini başka çalıp barýarlar. Köplenç o cemiyet üstün çykýandyr bir adamyň üstünde. Misal üçin häzir Türkmenistanda problemalaryň açyk gurrun edip başlasalar halk, misal üçin o gaý meselesi bolsun, ýol gözekçilik kullugy we ýol gözekçilik polisiýasy mı diýilýär. Owa şolaryň meselesi gurrun o halk arasynda açaçan gurrun edilsin. Soň şolar eýýäm ýok diýip hasap ediyorum. Açaçan hemme kim o gurrun etmeli. Ýa-ni maskara, o kirli, yalançı, tökmetkeş bir neme gözeňine geljekdi halkyň. Bitti olar. Şonuň bilen bilelikde ýa-ni polisiýa beýleksen bitdi. Şey dip düşýändir düşen wagtda. Bulara mine şonuň öňüni almak üçin adamlary ine sizi izarlaýar, gorkuzýar ýa-da näme diýilýär ol küfürbaz aktivistimiz bar da. Agzy gapa. O ýok edipdirler, ýakypdyrlar, urupdyrlar, ýene näme edipdirler diýip bir giden nemeler atılýandyr. Näme üçin aýdylýar? Sebäp bizim ýurdum için analiz edişimiz ýaly. Olaram analiz edip durda. Halk üýtgäp dur gitdikçe. Yani wagt geçdikçe halkyň jemgyýetiň üýtgeýänini görýärler. Bunyň öňüne nädip geçmeli arasynda bir sana aktivisti ýok edipdirler, ýakypdyrlar, ýok urupdyrlar diýilmeli de bu zat. O şeýde işleýändir. Bir öneki protokol, yani bir imperiyanın protokol aslında bu. Bir döwletiň protokol däl. Totalitar imperiyanın protokolu. O seyde çykýar ýene-däm bunyň uçy. Şeýle sapara o üýtgeýänligi barada. O görünme bolmasy üýtgän ok diýip o düşünjesini aýtdyr. Sen gowrun bilen o jemgyýetiň nemesi üýtgeşik atlardyr. Sen üýtgän ok diýeniň bilen özüň bilýän näme näde üýtgäniň. Da 3 ýyl, 3,5 ýyl mundan öňki türkmen ýokdur şu wagt. Düşünje düýünden başgadyr. Özüm üýtgänden bilýänem däldir. O näme sebäp bolanym kan düşünýänlerdir köpsi. Owa ine aslında 90% adam isleги var diýä. Emma gorku damarlaryna siňipdir. Yok, oňam yalanlygyny düşünürüp demetdik. Gorky ýokdur, gorkýan dälsiňiz. Siz öz jahilligiňizden özüňiz utanýansyňyz. O şonum üstüni ýapýansyňyz. O töwereňizde gorkýan ýanym şonu alakdyr. Öz nemesini nemetmek üçin ýa-ni cehaletin üstünü yapmak için ya da ahlaksızlığın üstünü yapmak için yani korkan yendirler. Adamlar ahlaksız. Yani onu artık hiç utanman demet ben ahlakı avaltıda gelsin düşündürsün dedi. Şu da atları aklın getip görmüyordu yalıklı at derler. Ben hakikaten tezini çıkarman oturuyorum. Biri taşarı yurttan biri gelip size yedip vermedim şu da. O çoğun üstünü yapacak korkken yani. Başka iş var. O da refleksiyalık korktur da. Onun beylek taraf bulun ya. Ne şunu korkken yalak etiyen yemetmek gerek deyip. Şu giden troller var. Şu korkuya alak görünýän zadyň o yani üstesinden gelmek için gurrun etmeli. Açaçan. Ne bir deme misal sapara. Saçan başyny üýşýärler diýär Türkiýedäkiler gurrun görýär. O bäreme gowa giden ok diýär. O başga haýsy ýurda gidip bor diýär. Soň ara girip o neme diýän diýär. Bizim ýurdumuz gatbaý, o biz şol ýurda gitmeli, ýurda ýe çykmaly diýip aýtsa durýarlar diýär.
Aydiyanına doğru yöne o kim edecek dip sonra özlüğünü bilen ok diye de indi şoň özlüğünü o bilme demesinde hazır. Yani köp wagtdan bäri adamlarym düşünýär. Ine şo düşünýänlikler üçin ýa-ni wagtal neme aktivist gurbany o nemesine edýärler propagandasyna. Deme yani korkan diýilýän sebäbi günäsini ol adamlar gaty gowul ýerlerde. O daşına aýtmasa da özüne yalan sözlemesi aňsat däldir. Sebäbi şu korkan diýip gören adamlar bardyr. Öz süýtdüş ýöne özünden bolan çağatynyň düşmanydyr. Ona men çağama düşman diýip bilermi adam? Diýen o. O korkan diýen. O çağaň sen bunu gördüň, ýaşadyň, görgüdüňem görýän. Sen şu nemäni ýa şundan erwedini çağaňa goýup gidýän. Ne şo atlaň üstüni ýapjak bolup gorkýan, o ýene de näme bir topur bagyndylar tapýandyr. Biz ahlaksyz, öz çağalaňyň ýanynda, men oňda hiç men üçin däm bolanyňda tapawdy ýok. Kemin üçinem şeýledir. Siz öz çağaňyzyň, aýalyňyzyň, eneňiziň, ataňyzyň ýanyna demesiňiz. Şo atlaň üstüni ýapjak bolup gorkýan, ony diýär, mümkinçiligimiz ýok, maňa gerekmi, oňa gerekmi? O tağa gerek bolmanda da bunu biri edip vermezler size. O näme üçin edip bermeli? Kim size berili? O size berili adam mam dünýede. Şoňa bir aklyňda ýeten ok. O başka ýurda gidip taýyn zadyň içine baryp şoň nemesini görjek bolýarys da. Saňa görkezermi bular näme? Samsyk mı? Polunu tüpürersin. O hapatyny arasalarsın. Kederini seyredersin. Umuman Onu biraz samimrak bolun, özüňiz bilen. Biz üçin hiç nemet ýok. Özüňizi anlama. sapara şeýle bir zadam bar. Cahil cemiyet aslında zalim cemiyettir. Bir nemäni o näme diýip bir adam edip o diwary haýat aşyp bilse, o soň hiç adam saklap bilen ok da. Ýanky gaýy-maýy diýdiňiz ýene näme? Bulary ýanky sünkän galmaz. Ýanky türkmen halky o gorkanok diňe şonu etmeli däl diýip ýetişdirilen ýanky terbiýe hökmünde berilen bu zatlar. Garşy gelmeli däl o ýaşulynyň buýrugy, ýaşulynyň siýasaty ýene näme diýdi ýaşul diýip sapar. Şeýle bir siýasatlar bar, şeý diýip ýetişdirýärler, çağalykdan ýetişdirilen bu ýanky maşgaladan başlaýar. Ýene şonu bir nemesine geçse aslında gaty zalimdir. Gaty zalimdir. Soňra ýanky kanun ýa-da dikeljek kanun o zatlara hiç göz öňüne görünmez, gözüne. Gözü zarar cemiyetin. Şeýle ýagdaý bar. İlleşmiş ýazypdyr. İlk barandan soň hemmesi saňa düşünmez, emma biz üçin içinde 2-3'üne diýädi özüne düşündirip bilen. Umuman bir wagda baranda hemme düşündirip bilmersin diýä iň azyndan 2-3 sany daşynda düşündirip biljeklerim, gurrun edip biljeklerim tapylar. Şolar bilen gurrun edip o demetmeli. Bir gurrun edilip ýa köpçüligiň arasynda gurrun ýaýrap başlandan soň neme diýendir? O uçkun ine şo taýlardan çykýandyr. O ulam artýar. Ekranlardan emetmelidir. O ekranlardan. Bu zatları düşünýän, bilýän adam adala Türkmenistanda. O düşünýär. Yani şolary ahlaga çağırmalıdır. Yani şu Türkmen zatlar günäkäri, şu zatları bilýän adamlar, akylly, towatly adamlaryň üstünde ýatandyr. Şolar yani ahlak tarapdan demelidir. Doğru. Bilmeyen tağın bilen ok. Ne bolýandygyny yani oku yok, bilim yok, düşünjesi yok.
Ýa-da bağlanıp bolanok bu. Yo bu zatlar sapara tapkır ol ya. On sonra yankı yine ilk vada tolgunma oldu. Biz on tolgunmadığına düşündük şoň üçin kän ullakan demetmedik de tolgunma gerek däl. Biz düýüklü bir üýt köşmäni demesinde. Soň tolgunma döwrü geçdi. Soň tolgunma döwrü geçenden soň bizim düşündürýän zatlarymız gaty gorkunç gelip başlady bir wagda jemgyýete de. Bular hırafın onun bunun gurrun gidip başladı. Yurdun amarsı, aslı. Näme üçin bu ýagdaýa düşüldi? Bu wagt alýar pikirlenme. Birazrak syn etme döwrü. Indi syn etme döwrü gutary berdi. Indi ýuwaş-ýuwaşdan akyl ýetirme döwrü başlady. Akyl ýetirme döwrü bilen bilelikde gurrun etmede artjak. Üns berýän bolsaňyz bu jemgyýetiň nemesine desiňipdir. Boş gurrun diýilen söz vardır. Hiç bir gurrun boş gurrun däldir. Her bir gurrundan bir maksat vardır. Alkaşyň öz arasynda eýdýän gurrundan boş däldir. Netijede oturup ara içjekler. Doglanuň, misal üçin doglanuň belläl diýerler. Boş zat däl, amarsynda bir maksat var. Edilýän her bir gurrun amarsynda maksat vardır. Neme kime göre boş bolar? Yurdun üýtgemegini islemeýän adamlar üçin boş gurrundur. Bu şeyler ettir. Taraplayın olýar bu zatlar. Şonuň üçin bu tolunma döwrüne aldanma esasy tolunma bundan soň başlajakdyr. Jemgyýetiň tolunmasy düşnükli ýagdaýda. Sapara soruq dowam edeýin. Jenaýetçi toparyň beýleki ýurtlar bilen baglaşan kanunsuz şertnamalary ýetirilse, olaram öz pullaryny şol ýurtlarda goýan bolsalar, onu näde edip alyp bolar? Biziň şertnamalarymyzy ýa ýatyrdyňyz şonuň üçin pul berjek däl diýseler diýe. Düşünmedim. Şeyle yankı ýagdaý mysal üçin täze Türkmenistanda bir giden kanunsuz şertnamalar bar diýe. Şonu ýatyrylsa diýe şo şertnamalar. Soň şo şertnamalaryň ýatyrylan ýurtlarynda da Türkmenistanyň pullary bar bolsa, olaram onu berjek däl bolsa nähil bolar diýip soraýar. Hytaý Olur ýalak diýembe kanun işleýändir. Halkara kanunu vardır. Ben kanunçy däl ýöne düşünjäm demet aýdyp bereýin. Yani bir sluçy beýlek sluçy bilen baglanlar. Yani Türkmenistan bilen kontrakt eden döwlet däldir, o da firmadyr. Sen legitim däl, para peşkeş berip kontrakt eden bolsa onuň jenaýaty bardyr. O döwletde de günädir, yani döwletiňde de günädir. O proses näme? Tek o beýlek pul bilen oňa işi ýokdur. Kanun yani halkara näme? Tüjaretiň halkara düzgünü tertibi kanunu var. Oňam yani halkara näme rezolüsiýalar var. Kara pul, korrupsiýa näme garşy näme dilen. Hersiniň aýagy nämesini geçiğini öz aýagyndan goýuny öz aýagyndan asylýar. Şoň üçin o meseleler çözüler. O zatlary kelläňde agyrda oturma. Biz näme diýemizde de bunu hukuk çözýändir. Halkara hukuky. halkara hukugyň güýçlenýän döwründe şu wagt biz görüp durşuň näme täsir bilen. Olaň şo taýda pul saklamasa, yani kanuny ýerýänler, şo taýda firmalar garanki ýollar bilen Türkmenistanda kontrakt edip iş almasam, o da bir jenaýetiň bir nemesidir. Onuň hersiniň öz bir nemesi bardyr. Günäti, jezaty, prosedurasy. Onu ýuristler çözer. Sonra dowam edeli. Hytaý näme üçin Orsdan arzan gaz alman Türkmenistanda turbo çekip gymmat gaz almakçy bolýar diýe. O gymmatdygyny kim bilýär? Mut däl bolmasa näme kedim diýe. Görün barmy o kontrakt? Mutdur meniň pikirimçe. Türkmenistan gaz satyp bergiler şu wagt näçe $11 milyar bilinýän bergisi bar.
O yeme yani Muğut'tan ardan iliyen dat ne şu Xitay bilen Suudada da bolup dur. Hem gaz veriyen hem bergili çıkyan da. Yani Muğut berenim olsam sen bergili in olmanda bergili çıkan okta. Muhtaram Arzan. Bu soror yalak bunu dige bavaraplar edip bilyen. Bu da bulon atışı şu. Doğru. O kontraktlar görünüyor. Olmasa halk bunu bilmeli, görmeli. Gayet halkı da değişiler. O ne yapacak korkudan oklayan da oktu. Bunun bir nemesi olmalı bir yerden pulun O gelýäni ya gidi. algatırası için yazılan informasyonları demediğiniz de. Onu kontraktı gören adam yok. Pulun o Türkmenistan'a gelip gelmediğini evvel Gazprom'un hesabına geçeceğini ýalak bir hili. Yani Türkmenistan satmayan olma mümkün. O Gazprom ya yerinde şoğun bekles biri. Ben kadın eğilik edip görün olma. Katakmalıdır. Onun bilen yok. Bizden bilen yok. Ya informasyon yok. O ne yapacak yok diyen doğrandı. Yani 4. orunda deyip onu bilýäs. Sonra o Bavaraplı ýaňy ýakynda Eýrana baryp geldi. Bu arada öz pikiriňizi aýtsaňyz diýä. Sapara size Fikir olmaz. Babaraplılar var arada fikir eder ya. Babaraplı olman gerek. sapara şunun ýaly nemeler? Bizinki ýaly ýurtlaryň o adamlar, ýani şunun ýaly adamlar näçe ederler? Siýasat üçin, özem içki siýasat üçin, daşky siýasat üçin o ýeri geldiğinde yani hamaly ýurt bar, ine o hökümet var, gidip gelip durus, o gatnaşýas. Diýen ýaly näçe o 3 ýyl mundan o gatnaşyk ýokdy, hiç bir ýer bilen gatnaşan okdular bular. Adam şekilde gidip gelýän yerler hem ýokdy ullakan. 2 ýylda 3 ýylda bir daşyna çykan şekilde bolýardy Türkiýe ýa-da Xitay ýa-da Orset. Garaşıp duranam yoktu hiç kim. Hiç kim garaşybam duran okdy. Uruş başlady. Ýurdun daşynda Türkmenistanyň demesine siýasatyny şekillendirýän o adamlar ine biziň ýaly adamlar çykdy. O gitdikçe de köpelýär sosial mediada agramlyk nemedýär. O kommentariýalar okuýarlar giýjegündiz. Ýa-ni TikTok'ta onda bunda goýulýan videolaryň. So bunu okap gorkýarlar. Bunu analizler var. Yani biz edip bilýän olsak olaram o biziňkiçe iň berkis biziňkiçe etmeli-de. Düşünýärler. Soň siýasat oýnamaly. Yine hazır Eýrana gidip geldi diýip o şu wagt gurun edip dursa. Sen gurlap oturýarsyň azda. Toğra öwren Eýrana gidip geldi. Eýrana ýöne boşuna gidip gelende bilýäs biz. O boşuna gitdi, göz üçin gitdi. Ine şol watan hawarlarynda o pelan ýerde bilmedim bir sany bir jaý ulanmana berildi, ýaşalmana berildi. Diýilşi alyp bir zat bu zatlar hemmesi. Vatan havarını dinleyen yalak deyip şey deyip cevap bereyli. Şol vatan havarları ne için var Türkmenistan? Yani gazet, jurnal, radyo, televizyon ne bağ diýdirme üçün var. Şu bar diýdirmek üçin ine gidip gelip dura diýmek üçin var. Şeylerak ýagdaýlary o. Başka iyileşimiz özlemeyen başından geçen neydi? Bili işleyen bir bilen sohbet ettik diye bize mal diýerler özem Türkmenistan'ın hökümeti diýsem inanmadı Arapça yazgyny görkezdim soň inandy diye. Soň gahar gelipdir sapara. Inandy hem gahar geldi diye. Kime gahar geldiken? Şol Türkmenistan hökümetine. Ana. O raýat diýerler. O raýat 30 ýyllap raýat. Raýat. Ýöňüm raýat grajdanin diýerler de borsça.
Raýat getirip sapara orta sırlardan bir söz getirip halka. Yine orta sırda yaşayanız ise ondan beyalar o raýat diýerler. O prezidentin buyruğu diýerler. O bolma mümkinçiligi ýok. Prezidentin buyruğu bolmaly däl. Prezidentin karary bolup biler. Iň ýokary. Onuň üstünde de kanun vardır. Bizde ýöne şo sözler var. Diýmek sen o biriniň buyrugyny ýerine ýetirýän bolsa, orta sırda ýaşaýan. Buyruk sözü orta sırlarda deme. O raýat orta sırlar. O goýun sürüs diýmek. Padşalar öz golasyndaky ýaşaýan adamlary raýat diýýärdiler. Şonuň ýaly do hiç ýyl hukugyň ýok. İslam wagty o içinden saýlap ýa-ni ýysky aýagyndan çekip ýa-ni süreň içinden goýun çekýän şeýle durmuş gidip durda. Bunu düşündürmeli. Köprek raýat sözüniň nämedigini, raýat sözü karşyndakyny mertebeni gowramak üçin öldürer ýa-da bir söz de sapara aslında düşünse, hakykat manysyna düşünüp bilseler. Bir sana goýun diýse, o mertebeni pesel diýerler, dogry dälmi? Ýeme kemine türkmeniň mertebesi gaty köp ýyllardan bäri depelenip gelýär. Onuň şu ýediklik nemesi tiňipdir. Hemme ýerde buýruýamyzynda o bir gaty elbet ýagdaý. Adam mertebesi üçin ýaşaýandyr. Ondan habarlary ýok. Onuň biri ýerlerinden öýleri neme diýerler-de. Döwlet edaralarynyň işlerinde baranda öňden ýene-de türkmen çykýar. Mertebeňe degen şolar. Bu bir gaty elkenç elbet zat. Bunu direden gelýär diýip demedeňizde Niyazowam, Berdimuhammedow şolar şu ýaşlygyny bir deformir nemede maskaralarda geçiren bolmaly. Şolaň edikligi halkyň nemesine geçýär-de. Siz şu ýygyna edende zat edende öňüň alyp başyny seredýän bilen o adamlar öňünde ýa-ni mertebelerini pesel diýerler-de. Bu topon minister Türkmenistanyň awraýly adamlar bolmaly adamlar-da. Şonu öňüne etdirip bilýän bolsa, diýmek olaň kemi däl. Şonu etdirýäniň kemi. O biri şunu zor etdirýänem bolsa, ýa-ni Gurbangula, o men şunu etjek gel diýmäge gaýrat çatmaly. Ýa-ni bular dinamytlary saýlap alýan bolmaly. Tebiäbi ýa-ni mertebesi ýedik adam eýlekleri erip bilýär-de. Ben misal üçin şolary ýaraklady hiç edip gören adam da edemejek gelle. Hem çünkü ben öňümde bir topar adam eni halkyň öňünde pete düşüreyim. Bu manysy mazmuny bolmaly. Bu ýanky toplum mühendisligiň nemesine girýär-de. Men Türkmenistanyň gaýmagyny, aýagym aşagyny detelýän. Siz ondan maşakatly. Siz edişim gözüňde de getirip bilmeýän diýen ýalak demäni. Aň aşagyny salmak üçin edilýän algy operasiýalary şol. 7-24 ýa-ni Türkmenistanyň watan habarlarynyň edýän funksiyony şol. Ýa-ni edik üstü depelenen mertebesiz millet demesini sindromny millete tiňdirmek üçin edilýän. Bu aňyrtynda gaty ulmany ýatanlar. Ýöne ýa-ni 20-30 sanak minister şey demetdi diýip üstünden gülüp ýörsiňiz, onu öz üstüňizden ulýansyňız. Şonu ministri şey diýen bolsa, sizin tırtyňyza agaç sokar. Onu edip ýörde. Ýöne şol adam özü şonu alak neme bolmaly. Kim bolmasa onu edip bilmeliler. Yani
tahtın bahatına da yani pulun bahatına da nemetini edip bilmeliler. Hı. Öğünleri urot şulun hakiki genetik urot bolmaly. O bir milletin yani ýokary demelerini adamlaryny halkyň öňünde şey asak düşüp bu. O öz alan adamlary. Öz saylap koyun adamlar. Onu askeri nemeden o. O şolary halkyň öňünde edik nemedin. Ya da töwerüne de şolary alak edilip bileri alak tesini çıkarmayan o öde alak bawaraplyk diýen bolmaly. Hı. Bu zatlar gaty erwet tartdy. Siz bunu näçe görüňiz? Ben jurnalist, men näme, men plan diýen hiç pokum däl siz. Şu zatlar görmeýän bolsaňyz sizden bu näme bolmaly? Cemiyette bu peýdaly adam mı? Ya gazetçiler, jurnalistler yetmeli işe körüňiz şur. Bunu taparağa ya kemine aýtma däl bu zatlar. Hı. O men jurnalist we şonu görmedik bolsaň hiç zatdy. Ya görmeýän bolsaň, şunu sen görmeýän bolsaň. Bu ýa-ni görüýte cemiyeti depeleme üçin edilen zatlar bu zatlar. O siz näme edik? Yani şoň üçin. Näme pikirini aýdyp bileňdik? Bir bilen adam ýalyp gürleşip bileňdik. Samimiýetiniz ýok. Yani berýän netije şu. Alga pirataty şeydi edilýär. O negatif mühendislik şol. Cemiyetin näme bir parçasy. Olar ýalyp her ädimde näme diýýärdi. Ya da ne mektebe baraňyzda çağalary däýlek näme diýär, molim azarly. Eýlekleri göredi we diýär. Saç yol dedi yani o sapara okuwçy bilen. Okuwçy ile muallimin arasında. O Kıynandırıcı. molim özü diýmek öň bir defektli başgalarda ýetişen adam bolmaly. Onu o zatlary edip bolany wa. O sapara iyileşimiz yazıptır. Men Türkmenistan'dan 10 gün oldu gelenme diýe pasportumu uzaldyp geldim. Yaman aýylgan şertlerde ýaşaýar Türkmen halky. Pasportumu uzaltjak bolup $300 pul berdim diýe. Bu taýda suwutnama hökmünde de galsyn. 550 gidiýärmiş sapara. $500. Bu da pasport meselesi hem kemine. Bu da şu yankı ediklik nemeni tindirme üçin edilýän zatlan nemeti. Bolmasa dünýede pasportsuz millet barmy kemine? Dünýäň ýeke bir döwletinde Türkmenistan ýalyp pasport nemesi problematy ýok. Ýeke bir dünýede. Şu badan respublikalar diýär. Şolarda da ýok. O badan respublikalara bir wagt Türkmenistan'a ýem bolup geçen. Dünýäň hiç bir ýerinde ýene de bir tapar aýtylan Türkmenistan'naky pasport problemasy ýalyk problema ýok, hem bolmandyr. Bu zatlar büyüğüne teredik görün. Şuna da hiç kim cevap veren ok. Sebäbine maýdan ok. Bu näme sebäp boldy? Kagydymyz ýok, boýamyz ýok, ýa tipografiýamyz ýok, ýa ýene bir zadymyz ýok, ýa çipimiz ýok. Ya da biz başaramyz ýok. Ya ýene de bir näme. O pasport diýilen zat bir hiç sada. Özüm 21-nji asyrda. Hem halky yani başka problemleri akıl yetmesin, vakti yetmesin, üntü dikkati çekilmesin deyip şular ýalyk problemler dörü diýerler. O bu bir problemi de elbiyordum. Utanç. Ne Afrika döwletlerini kaldırın, öwrenin ýeke ýerine ýok şular ýalyk deme. Afrika döwletlerini diýen. No. Onun bawarawın Afrikadan nähilek izlediğini gözüne getirin.
Hakikaten men kızıklanıp gördüm kemini. Hiçbir devlette yok eкен. Hı. Özüm yani çözülen meselede. Yok, mesele değil olsa para. Mesele değil yani bolmalı zat. Bolmalı zat mesele hükmünde görülmeli değil de. Misal için o iyimek bir mesele değil o bolmalı zat. Yani iyimit üçüncülüğü bolmalı bir zat. Mesele olmalı değil. Inandırıcı. Sonra o eğer Merkez Bank hususu bolyan olsa EYS kim bolya diye, bolmalı diye. Kurucular oluyor. Evet. Ava. Mayidarları. O Merkez Bank katı ütköşük bir sistemadır. Şu hem garaşsız kalıp bilmek için hem e, yani yurdun pul dolanışını tarafsız ve doğru üçüncülüğü yani yerine getirip bilmek için şey kuruluyor. Cevapkarçılığı var. O yine Amerika'da Fed var da Federal Reserve deyip aydılıyor da. O hususu yani Amerika'da şu dolar var ya elinizdeki dolar bir hususu kârhana ya kârhanaya alış ol Merkez Bank. Şolar bas ya. Ul banklar var olaram koşulan içine. Yöne bunun EYS'i yok. O neçe 5 yıllığına ama bilmedim neçe yıllığına saylayalar başına. Hazırlıkça yankı Paul Jerome deyip biri olmalı yanlış basam. Paul Jerome deyip Amerika'nın Merkez Bank. Amerika Merkez Bankı aydınlandı. Yani Fed ya da. Onun sayılanlarda da hükümet katlaşanlarla. Yok hükümetin hiçbir nemesi yok. Hükümet doların nemesine de karşı bilmeye. Yani politikalarına. Özünün içinin politikaları var. Merkez Bank'ın. Hükümet karşı bilmeye. O hükümet şu meselenin o şey deyip çözecek olyas. O deyip o fikrini alıp bilye. O sizem koşulayanız mı? O yanlış mı doğru mu? Dilen nemede yöreyendir. Ya da şeyler hak. Yani doların gücü şondan geliyor. Öz baştaklığından geliyendir. Merkez Bankı'nın. Hazırına faiz değil ya da kredi bahasını kaldırıp dururlar. O hükümet için kovu mu? Yok, kovu değil. İktisadi etkicel ya. İktisadi etkicelse de sesini çıkarıp bile yoktur. Biden. O indi kaldırman diye ait bile yok. Olurum şona göre ayağını basıyalarda. Neme kemine men öňkü soraga bir deme oşoýun heýlik täze soralar gelýänçe ýanky şu mertebe peseltme nemesi bardyr. Adamyň mertebesi depelenen soň adamyň öz güwen näderdir? Özüne bolan ynam gitkendir. Gaýplandyr, gowşandyr. O özüne ynam bolmadyk adam ýanky şular üçin kopyu ağalyandır. Ol özüne ynanmayan adam ne bir uly iş edip biler. Ne bir gaýdusuz neme bolup biler. Şo datlary gözüňde tutup o mertebe şoň üçin depelenýändir. Ödüm Türkmeniň eli bilen edilýändir. Edilýändiň hem demeti bu düýüplü başgalar seni tokupdurlar da kendine. Onun şo taýdan onun özünü yani öndürýär da wasparaýar diýär. Giden bir mekanizm. Yani özüne ynam bolmayan adam iş edip bilýänlerdir. Şoň üçin ýene kiýne görüň Türkmenistanda öňçülük diýen zat ýokdur. Iň dogumly adam alyp satýandyr. Önümçülük o yengil önümçülüklerdir. Yani büyüklü neme yani traktör, maşin, samolyot, neme yani kompüter çıkarıp öğren nemeler, büyüklü nemeler yoktur. Köpüsü 90% alıp satardır. Yani şurada ben biznesmen diyendir. Yani öz uvan dönemesi için et yerine bir uğunga
bir ýylyňa 10 ýylyňa gözüň ýetmediler. Yani adam düzgün tertip, o kanun diýilen zat şo zatlar üçin gerekdir. O özüňe güwen bolman, hep oýlap tapjak adam ýokdur. Ben özüme güwenim bolmadyk bolsam ben şu ýa-ni edip ýörün zatlar bir edip bilmezdim. No. O özüm ýa-ile kynam bolsa özüme güwen bolany edip bolýar da bolmasa ben ýagdaýymda bu zatlary yetme mümkinçilik ýok. Yani büyüğünden mümkinçilik ýok. O güwen diýilen zat etdirýär. Özüňe bolan ynam. Ne şo zatlary ýok etmek üçin ne şu ýa-ni habar terişdeleri Türkmenistandaky ýygnaklar, çäreler ve şo zady öldürmek üçin, yani millette şo zady ýok etmek üçin edilýän zatlar. Çäreleň ählisiň jebi şodur. Soňuşda şunu berýär-de. Siz bu zatlary gaty näme alýarlar da? Pikir etmäni doğru neme etdirler de. Pikir etmeli ýaly şu derejeye ýetip bilipdirler de. O şu zatlary size düşündirip berjek adamlaryň sany akaty azdyr Türkmenistanda. O soňky nesil bu zatlaryň içinde biten soň, öten soň bu zatlar abydyny zat ýalyk kabul edilýär. O içinde bolanda sen şunlalyk bolýar. Bunu daşyndan teretip görmesen görüyorum bolanok. Hawa sonra täze Türkmenistanda mülteci alınarmy diýe. Sapara mülteci gerekmedi. O şu ne başka aladıran bitti der şu mülteci. Deme göç alınır. Gözüm kän alınır. Göç hakyk manyda göç yani. O gözüm deme göç alınmalı. Bilimli, ılımlı, yani kaliteli diyeğine, hilli göç almalı. Beyin göçünü, nemesi doğurtu şeyle oluyor. Beyin göçünü almalı. Ve Türkmenistan'da beyin kaldırmanırlar, çıkarttırlar bağını. Akasar yalak ediptirler. Son öğünü doğurma için biz mecburdur beyin göçünü almalı. Mülteci bir yurdu yıkyandır. Hayatımızdan çıkarma şonu. Yani bilimsiz, ılımsız mülteci bize başımıza yapalım. Özümüzde de kâne olur yalan. Bu zaftara realini seyretmeliler. Yani hünersiz, kârsiz adam özüne de peydatı yoktur. Türkmenistan'ın 90% çok kârsiz, hünersiz adamlardır var. Edilip koyuluşu var. O akıl uyucunu neme almak mecburiyetini şoň üçin, öwünü doğurmak üçin beyin uyucunu biz almaly, daşyndan göç almaly. Soňky bir soru. Yani düşünmedim ya o kayn ýak soru bolan üçin ya. Yoksa da Amerika o döwlet bergisi o default Türkmenistan ýaly ýurtlara näme täsir? Ya Amerikanyň default bolmagy Türkmenistan ýaly ýurtlara nähil täsir edermi? Tip o sorajak boldy. Türkmenistan'ın merkezi bankam yok, pul sistemi hiç sağlam täsir etme. Türkmenistan'ın täsir eder. Ya ceset ýalak Türkmenistan şu wagt gynansak da. Amerika default olmuyor. Amerika'nın işleş nemesi şeylere kol başta da o nemedilen o siyaset için göre diyorlar default meselesi ol Amerika'nın hukuk adalet sistemasi ayakta bolduğu müddetçe Amerika sonsuza çelle qarz alma mümkinçiliği var FED'den. Yani FED ne için qarz veriyor?
yani Amerikanyň döwletlemesine. Ya kanun hukuk bolanlyk üçin. Şu kanun hukuk bolmana dowam etdiği müddetçe Amerika soňsuza çelle. Karz alyp bilýär. Şeylerek Ne Türkmenistan'a yıktığınız Amerika'nın bir çak olyan bir Aha. doğru verseler olmaz mı? demede sapara o totalitar yurtlarda şu propaganda öğretdiler dollary gutarýar, dollar bitýär diýe Oo. ýöne serediýän endekslere dollara talap artýar ýyl geçdikçe. Oo. O hemme Amerika'ya gitmek üçin o görüşýär. Amerika'da ýaşamak üçin. Şoň üçin ýa-ni O Afganistan'a yani Pakistan'a göç gidene yok. o Bu Türkmen devletlerine göçe korkuyorum deme yok. Näme üçindir bilemok. O kapırlananlar ayderler. Ödem din düşmanlığı yerler. Neme diýerler onun ýöne. Ýene de Ýene de şo ýere gidýär. o kapytyny o şura durlar şular. O ähli ýollar Rime çykýar sapara. Jemläli onda. Bolýar kemine. O iyileşler sağ olun. Leşler sağ olun, sağlıkda görüşelim. Hiç umutdan düşmeň. Bu zatlyň hemme jediň çözümü bardyr. Ýani jaýyňyz zadyň näýlik bakym çözdük. O garanyň şolar ýalyk çözümleri bardyr. Yani siz isläň dok, jaý berjek diýeňde de, iş berjek diýeňde de o gerek diýeni ýok. Bir de ýa kıyın demez halyan şo zatlar islew ýok. Yo wagt alýada bu zada düşünmek üçin sapara. Düşünmek wagt alýandyr, dogrudur. Bolýan da sapara iyileşler sağ olun. Sağ olun. Sağlıkda görüşelim.